Salam dostlar, doganlar, jigiler. Şu wagt sagat näçe? 5:57. Daňdan. Bu gün hiç ýatmadyk. Balyga barýas bu adam. Şu wagta çenli näçe gezek balyga gitdim? 1, 2, 4, 5 öýdýän. 5 gezek, birinjisi, birinji gezek Şileýe gidipdik. Tutup bilmedik. Ondan soň 5 gezek balyga gitdim. Üsküdar tarapa. Hemmesinde tutdum. Ýöne hemmesem, tutan balyklarymyň hemmesi kiçijik balyklar, şuny ýalyrak. Istavrit we sardalýa balyklary. Şu wagtam uly balyk tutmana barýas. Hiç ýatma, ýatmamalygymyzyň sebäbem uly balyklar daňdan biram agşam bolýan eken. Soň agşama kän gidip bilemzok, şonuň üçin daňdan gidip göreli diýdik. Göreli, tutarys, tutmarys. Eger tutup bilmesek gynanarsyňmy? Gynanmaryn ýa. Bu wagtam ýanymda dos oglan bar geçenki, utanýar ýene. Görkezme ýüzümi diýýär. Soň gürlänogam, gürlesem sesimden tanarlar diýýär. Şu wagtam gülýär hezil edip. Sessiz. Şon ýaly, onda baraly. Şu wagt awtobusa garaşyp otyrys. Ýolda hiç kim ýok, görşüňiz ýaly. Boşja. Bar onda, habarlaşarys aňryk barýas. Dostlar şu wagt düşdük awtobusdan. Ýatmadyk. Gije ýatmadyk, irden geleli diýip. Adam ýokdur öýdüp gelýäs bolýan seredaýyň ha. Ýeri ýok ha, o ýeri ýok. Şeýle gidýär. Balykçylar görýäňizmi? Öň obedden soň gelip görüpdik. Onda hasam köp. Şu wagt belki adam ýokdur özem. Daşary çykmak gadagan sagady zatdan altda aýrylýar. Altdan öň daşary çykmak gadagan. Şu wagtam sagat alty on, alty on bäşdir. Eýýäm şunça kişi haçan gelip ýetişdiler. Bu wagt gelen ýerim Üsküdar. Howa-da gaty gowy. Bu günler Istanbul ýagyş köp ýagýar Istanbulda. Ana, balyk tutup otyrlar. Kiçijik balyklar. Biz ullakany barlap görjek bolýas. Hany bolar diýip umyt edýän. Göreli indi ýer tapjak bolýas. Kän aralaram ýakyn bolmaly däl. Şu taýda zat bar welin boşluk. Nirä geçeli? Aha, uruşýarlar. Goňurja. Goňurja. Gowmy? Aýagda da ekeni. Inni, inni, inni. Hany biz ýer tapjak bolaly, soň habarlaşyp durarys. Geçen gezek uly balyk diýip, aňyrda ýarym çörek döner iýip gaýtdyk. Indem poğaça bilen simit aldyk. Şu taýdan ony iýip otyrys. Hiç zat iýmän gaýtdyk bäri. Ýene tutup bilmedik uly balyk. Kiçi balyk tutmak mesele däl. Ýöne kiçi balykdan ýadadyk. Biraz uly balygam tutup göreli diýýäs. Indi başga ýerik barýas. Kandilli diýen ýer bar eken. Şu taýdan awtobuslar gidýär. Otagam baryp göreli, belki aňyrdan tutarys. Hany onda. Habarlaşalım. Dostlar şu wagt Kandilli diýen ýere geldik. Delfin ölüpdir. Pahyrjyk. Aý. Ullugyny muňa 2,5 metr zat bar. Dişini görýäňizmi? Be. Girdi, aşak girdi ha. Eý, muň eti da. Diňe et bolup dur da. Özem ölenine köp wagt bolan ýalak. Bizem bärik geldik, bärdenem tutmana synanyşaly diýýäs welin, bärde hemmesi kiçi balyk tutup ýörler. Uly balyk hiç tutanok. Näme üçin beýle? Sagady geçdi öýdýän uly balygyň. Şu aňyrdan bäri göräp gelýäs. Ýaman diňe bar bärde bär tarapda willalar, ýoluň aňyrsy hem diňe willalar. Diňe baýlar. Şu tarap şeýle gidýär, öý bolup. Ýöne deňiz ýaman hapa bar. Delfin näme boldy? Ýene çykyp başlapdyr. Eý, porsy iýisi geldi bar şu wagt. Näçe wagt bolupdyr ha ölenine. Sen näme diýýäň bu zatlar hakynda? Gürläý-o. Ýüzüňi aşagyna görkezsem bolýamy şeýle? Aý bolýa, hany biz synanyşyp göreli bärden. Dostlar, ýene tutup bilmedik ha. Ýaman hiç bu gün ýatmamyzsoň ukym gelýär şu wagt kelläm agyryp otyr. Bu sagatlarda ýok diýýärler ýa daň bilen howa ýagtanmaka gelmeli diýýär ýa-da agşamara. Karoçe howa garaňkylanda bolýar diýýär uly balyklar. Heý, munam bilmiş şel. Aý, bilenimiz boldy-da, nädelim. Bor onda saglygyňyz, nesip bolsa indikide tutarys.